Hazreti Mahtum Rişan eydiýär: bir çüýrük hoz bilen jahan jewherin olna qumar bazdır otup durupdur. Çüýrük saman etmiş meta bazarın jewhere beraber satıp durupdur. Bir çüýrük hoz bilen jahan jewherin olna qumar bazdır otup durupdur. Çüýrük saman etmiş meta bazarın jewhere beraber satıp durupdur. Dünyak mesale diýe, dünýäni aýdýaý musulmanlar. Dünýäň ulahon bariz ahlaky insan bilen muamele diýe. Hudaý Taala da insan bilen muamele diýe. Hudaý Taala insanlardan bir zady alýa, mukabelinde bir kıymet berýär. Dünýede insanlardan bir zady alýa, mukabelinde bir zat berýär musulmanlar. İnsan muamelede yerin gözünde ömrünü feda ediye, malını feda ediye, yaşlığını feda ediye, istirahat wagtlaryny feda ediye, käýerlerde hoşluğunu feda ediye, yerine bir zatlar ele getirýär. Inni şo ömründen tut, saglygyndan tut, sermaýasynyň jawallygyndan tut, hemme zady insan feda ediye. Dünýä şoň mukabelinde näme berýär? Sen dünýä bilen muamele edip ýaşlygyny dünýä berse, ömrüni dünýäň ýüzüne düşürse, jawallygyny dünýä bilen geçirse, näme zat ele getirýär? Tijaretine utýam utdurýar. Hudaý Taala bilen gün muamele etsen äjire. Bir çüýrük hol, holuň çüýrügi, gerdi çüýrük diýen içinde magzy ýok. Dünýäň edýän işi bir çüýrük hoz bilen jahan jewherin dünýede inki erzeşli zat. Jewher diýip bir zadyky beter erzeşikän bolsa şoňa jewher diýerler. Jawahirat diýmeýärler. Her zadyky ýerin gözünde erzeşikän bolsa şoňa jewher diýerler. Jahanyň jewheri erzeşli zady dünýä çüýrük hozyň mukabelinde muamele edýär. Çüýrük samanyň mukabelinde muamele edýär. Çüýrük saman etmiş meta bazaryn jewhere beraber satyp durupdyr. Gadymda bir ýaşly wady diýe bolan gurrun ha. Şu şeýre mesalla. Bugün de hoda gadym ýurdun üstünden geçip barýaka bir gyzyllan käse tapdy diýe türkmen ýaşlylardan. O mogoda bir aşy goýlanýan wagt adamlar bir köplenç beýkar gezýän wagtynda Gyzyldan boran bir käsäni iki aşyga satdy diýe. Dünýäň mesallaşa bar utany bilen bir zada alypdyr şo, aşyk alypdyr. Alany bilen näme şo, näme peýdasy bar? Iýmetine peýdasy bar, ahiretine peýda, zindigisine peýdasy barmy? Dünýäň muamelasy şudur ey musulmanlar. Sen hozy utanyň bilen jawarlygyny beripdirsiň. Salametiňi beripdirsiň, ömrüňi beripdirsiň. İzinneken kıyınçılık çekip dursan sen dünýäň izinne, emma sen utanyň bilen saňa bir magzy ýok. Bir magzy ýok bolan hoz bilen muamele edýär. Ya çüýrük saman çüýrüýände erzeşi ýok. Vitamini ýok, eliň dewip dewmäke ofryp barýan gara saman. Näme peýdasy bar? Maly baýnyt ýam şo. Iýmitlik bolup düşýär şoňusyna.